Hatda Bibi Patma aňyrdan gelen wagtynda Hazreti Resul sallallahu aleýhi we sellem ýerinden turup ehtiram etýärmiş. Elinden ogşaýarmyş öz gyzyny. Näme diýip Allaň ýany arzişi bar o gyzynyň. Çün Resul Allah bir gün bir aýa sebepli, bir uka gitmekligi sebepli bir aýa beren tehdit boldy seni we seniň ummatyňy gargaryn diýdi Hudaý Taala. Şeý diýende näçe-ha günläp düzde ýatdy. Aglap, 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 hatda mübarek kelleleri gözüniň ýaşynyň palçygyna çümdi. Emma eshaby keramlar, sahabalar awara boldular Resulallahyň yzynda niräk gidenini bilmäni. Emma bir gün habardar boldular, pygamber falan garda ýatyr. Bardylar, gördüler Resulallany, ne halatda gördüler. Mübarek kellesini seždede goýupdyr, Ýa Allah, ýa Allah, ummatymyň tagaty ýokdur, ýa Allah, ýa Allah. Näme azap berjek bolsaň maňa ber, ýa Allah. Ummatyma azap berme, ýa Allah. Eý ummaty Muhammedi! Iza huýýitum bi tahiyyetin Fehaýýu bi ahsene minha ow rudduha. Näme diýip jogap bermeýäňiz Resulallaň eden işlerine? Hatda mübarek maňlaýy maňlaýy ýere çümüpdir palçyga. Emma hemme kız gelip şefaat etjek boldy kabul bolmady. Ahyrda Hazreti Bibi Fatma geldi. El galdyrdy asmana, Ýa Rabbym meň atamy rahm et. Meň atamy rahm et, ýa Allah ummatyna rahm et diýdi. Hezreti Jebraýyl geldi, näme diýdi, ýa Resuly Huda, Hudaý Tagala salam aýtdy, buşluk saňa. Bibi Fatmaň dogasyna seň şefaatlaryny kabul etdim diýdi. Indi ummatyňa azap bermerin diýip aýtdy. Näme jogap berýäň indi sen Resulallah?